Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habaryndan 2022-nji ýylyň 14-nji sentýabrdaky sanyny Türkmenistanyň we Russiýanyň prezidentlari Özbekistana duşşarlar. Türkmen wekiliýeti Abu Dhabi'de gepleşikler geçirdi. Dubayda aýyň nusgasy gurulýar. Türkmen türgünleri Aziýanyň çempionatyna taýýarlanýan ýaly habarlar ýetirýär. Gelin ne bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň we Russiýanyň prezidentleri Özbekistana duşşarlar. Şu ýylyň 15-16 sentýabryny Özbekistanyň Samarkand şäherine Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň döwlet başlyklarynyň nowatdaky samity geçirilýär. Bu samitde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hormatly mehman hökümine gatnaşar. Türkmenistanyň prezidentiniň bu samitin çäklerini gurama agza ýurtlaryň biri bolan Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen iki çäk duşşy bolar. Bu barada Russiýanyň prezidentiniň halkara meseleler boýunça kömekçisi Yuri Ushakow bellek geçdi. RIA Novosti habarlar gullugynyň habar bermegine görä, Vladimir Putin samitin çäklerini Türkmenistanyň, Kyrgyzstanyň, Azerbaýjanyň, Iranyň prezidentleri, şeýle hem Hindistanyň we Pakistanyň premier ministrleri bilen duşşuklary geçirer. Ozal hem habar berişimizde ýaly 15-16 sentýabrda Samarkand şäherini Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň başlygyny Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň döwlet başlyklarynyň 22-nji mejlisi geçirilýär. Oňa gurama agza döwletleriň Hindistan, Gazagystan, Hatay, Kyrgyz Respublikasy, Pakistan, Russiýa, Tajikistan we Özbekistanyň ýoldaşlary gatnaşar. Şeýle samitde guramanyň synçy döwletleri bolan Belarusyň, Iranyň we Mongoliýanyň prezidentleri öz orunlaryny alarlar. Türkmenistanyň, Türkiýanyň we Ermenistanyň prezidentleri bolsa bu samitde hormatly mehman hökümine çagyryldy. Türkmen wekiliýeti Abu Dhabi'de gepleşikler geçirdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary Berdinyaz Meýatiýewiň ýoldaşlygyndaky wekiliýet Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi şäherine gepleşikler geçirdi. Gepleşikleriň barşyny Birleşen Arap Emirlikleri bilen bilelikdäki ulug logistika kompaniýasyny döretmek we teze maýy goýum tasamalaryny durmuşa geçirmek ýaly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Türkmen wekiliýetiniň düzümini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň, Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň, Türkmenistan aviakompaniýasynyň, Türkmenistanyň ulug logistika merkeziniň we döwletdaşary ykdysady iş bankynyň wekilleri we Birleşen Arap Emirliklerining energetika we infrastruktura ministri Suhayl Al-Mazrui we Abu Dhabi porty stoparynyň baş direktori Juma Al-Shamisi bilen gepleşikler geçirilip, ulug logistika ulgamyndaky hyzmatdaşlygy berkitmegiň ugurlary maslahatlaşyldy. Gepleşikleriň dowamyny Birleşen Arap Emirlikleriniň portlary dolandyrmak we sanlaşdyrmak babaty tejribelerini ornaşdyrmak babaty pikirleşmeler boldy. Türkmenistanyň hususy pudogy bilen Abu Dhabi porty stoparynyň arasyny bilelikdäki kerhanany döretmek teklibi öňe sürildi. Mundan başga da azyk howpsuzlygy, Türkmen haritlaryny Birleşen Arap Emirliklerining bazaryna eksport etmek, maýy goýum tasamalaryny amala aşyrmak, deňiz suwuny süýjetmek babaty bilelikdäki tasamalary durmuşa geçirmek boýunça pikirleşmeler boldy. Şeýle hem Türkmen wekiliýeti Abu Dhabi şäheriniň portlarynyň işi bilen tanyşdylar. Dubayda aýyň nusgasy gurulýar. Birleşen Arap Emirliklerining seýahatçylyk merkezi bolan Dubay şäherini ýeriň emelik emiraty bolan aýyň egirt uly şekilini gurmak gödüňde tutulýar. Bu taslama şäheriň ýene-de bir özdoşly seýahatçylyk nişanyny öwürler. Dubay şäheri kosmos seýahatçylygynyň merkezine öwürilip biler. Teze taslamanyň bahasy $5 milyar deňdir. Bu taslama Kanadanyň Moon World Resources binegarçylyk kompaniýasy tarapyndan işlenip düzüldü. Taslama barada doğru jekmejek maglumatlar berilmeýär. Ýöne onuň beýikligi 224 metr bolar. Onuň daşda öregi 40 000 ine dördül meýdanda hem özdoşly taslamалary göz tutulýar. Bu seýahatçylyk merkezine her ýyl 2,5 milyon adam çekmek göz tutulýar. Taslama durmuşa geçirilende diňe öňde barja işläp düzmelerden we teýereçil inženerçilik tehnologiýalarynyň peýdalanmak göz tutulýar. Aýyň nusgasy şekillenäki binada dürli kosmos agentlikleriniň wekillikleri açylýar we binanyň içinde geljekde kosmonawtlary taýýarlamak üçin ýürüýte türgünleşik merkezleri hereket eder. Kompaniýa bu taslamany tutuş dünýä 2023-nji ýylda tanışdyrmak göz tutýar. Onuň gurulşy üçin 4 ýyl gerek bolar. Türkmen türgünleri Aziýanyň çempionatyna taýýarlanýar. Türkmenistanyň agar atletika ýygyndasy Bahreyn paçalygyna geçiriljek Aziýa çempionatyna taýýarlanýar.
Orient.tm neşrindäki habara göre Türkmen turgunlary Aziya ikliminiň ýaraşyna taýýarlanmak üçin Russiýanyň Zelenogorsk şäherine giderler. Bu ýerde universitet turgunymyz 14-nji sentýabr 6-njy oktyabr aralygynda taýýarlyk görürler. Şol turgunlaşykdan soňra Türkmenistanyň ýygnysy 6-njy 16-njy oktyabr aralygynda geçirijek Aziýanyň çempionatyna gatnaşarlar. Türkmen turgunlary bilen Russiýada turgunlaşyga 3 tälimçi gider. Ene mehribany müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň raýatlaryna wagtlaýyn wiza düzgüni girizildi. Türkmen-Ermeni hökümetleri toparynyň 9-njy mejlisi geçirildi. Hazar deňiziniň düýbüni çäklendirmek meseleleri boýunça doşuk. Çempionlar Ligasy Barcelona toparyna Bavariýany ýeňmek başartmaýa ýaly habarlary Atawatan Türkmenistany.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajeniýasyny töleksiz ýüklep alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eniki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.